Hemmeňe salam dostlar. Ýagdaýlaryňyz gowdur diýip umyt etýän ýetip gelen täzeýleňizem gutly bolsun. Karoç men özüme padarkalar boldum täzeýlerim bolup. Настроениýasiz dawat edilip. Aslında hiç ýyl täzeýle bolan höwüsme ýok. Sizde bardyr diýip umyt etýän. Karoç näme boldum? Birinji poýunçaga girdim. Ha, mundan öňüm sorapsyňyz, dünkü kostyum balak bilen şuny goýar ädijegim nerden gördüň diýip zatda pulun berdi. Karoçe, poýunçaga girip çykdym. Şuraýalyk dadalym. Üst aşağı pijama aldım. Plet materialdy yumşajyk gaty goýja bula üstü. Bir de balajygy. Yaman goýja. Onsoň näme aldım? Onsoň bilegali tapçykajyk aldım. Goýda. Soň bilegali şapkajyk aldım. Aslında şapkam bardy, moş kim bile dostlar zatlar gelse. Karoçe yine men yank oturda inni kilçek gorkazmele alır zatlanmy. Şey alyk ululdaýyn. Onsoň şu şapka aldım. Aty goýdamy. Onsoň bilegalygym abada çören boldum. Tipi birden tortu düşürürmü kim bile TikTok düşürürmü ýa-da Karoçe şular ýaly. Onsoň näme aldım? Karoçe men alyr zatlama şulardan ibaret. Gutardy, ýönü, конечно, pişiklemiyattan çıkarmadım. Yok hanım, bugün urarın. Yaltasam hoş erti urarın. Karoçe tabi video edip kurasım gelýär. Onsoň karoçe pişiklemimi näme aldım. Iniki story'da gorkadyan. Inni varsa iň gyzyklusy. Что же я купила котятам? Pişiklemimi näme aldım gorkadyan. Gazıqım ciddi ama Feride'nin tuğrulçuklarına. Karoçe, Benjamin biraz pek güzel olan için ne muizeden şoň için biraz ulanmalı boldum da. Häzirem iniki stories'da most giydirip görüp dazderin. Gazıqım ciddi ama. Karoçe, bir daha täzeýle şey edip taýarlanyk. Ve de düşümli, süýji, şöhratly, döwletli, rızgylly ýyl arzu etýän. Karoçlar ýalagym nakleyka aldım. No stikerda gelmeseňem bolýar. Если хочешь, arkasynda zady bar eken, näme ýupjagady, şu jagdaýlarda akyp agaçdan emas bilýän. Näme ýolçkadan, no если хотите, işler ýalagymdan boldum. Ýolka bezemde gar kabutta bolsam diýen boldy. Moyza. Benjamin. Garnyň ne tutýar oğlum? Kiçik boldum o da. Benjamin. Moyza. Kızım. O otun bir yaprağını mı koparırsın? Şeydik geliyem ol. Moyza. Kıs. Açamam düşünün o ne çıkarmalarını bilen o yani.